Hoş geldiniz kardeşler. Yine de biz temanın üstünde durup geçmekteyiz. E, Oğuz ile esenlikler. İşte Türkmenistan'da şöyle bir baskı var da, indi bütün halkın üstüne baskı var. Yani Denalların üstüne bolan baskı hazam ayratin bir edici hemen bir kazada suratlandırıyor da edici hareketi. Onun üstünde kardeşler bir olup bir halkımızın bilmeyen zatları batkayan da şonun üstünde bir ve düşüncelerimiz var, görüp bilýänlerimiz var, kredi bilişimiz var, sebäpleri var. Şu hakynda bir halkymyzy bilgilendirsek. Ondan hemme işiň bilşýäli Türkmenistanda bir näçe e, türme görnüşleri var da, zona diýerler, türme diýerler. Desmede zenanlaryň türmesi var. Indi Türkmenistan bir wagta alternatywa bar ýar diýdiler. Indi şu wagt asudatmanda diýerler. Ösüp barýar. Ana yettik, mana yettik diýip inowasiýalar bar. Adam hukuklary, halkyň istlegi diýip owadan sözler bar. Döwlet adam üçin diýär. Indi ýöne näme üçindir de zina türmesi bar ýurt ýa-da zinalama mezbur boldylar ýurt daşyna çykmak. Içeride ýa-da işsizlik, hukuksuzluk, yksadyýet ýani işsizlik ýa-da yksady durum pes-de baskı var. Ýurt daşyna çykan esasen Türkiýe Cumhuriyetinde Respublikasynda Fine diaspora iza gitme çagalar barym bolsa ýene ýurdun içinde barsalar ýene şol barja gazanyp oturan pul jagaşan boljak gel. Indi bir haftadan gitse pulsuz galjak, saat durumy seredip biljek, çagalaryny aç goýjak. Gitmese bärde ağlamaktan, giýjegindi, gıyılmaktan, yakınlarından uzak, çağlarından uzaklar, bağırları erep, kesel olup, hatta bärde ýok olup dälirek gitip görünmeme denanlamda. Şu zatlaryň soňuna çykmak isleýän bir denan nimeler, kardeşlerimiz var bizim. Yani Türkmenistanyň Milli Halahat Komitetiniň agzasy bolan Umidajan Bekjanowa. Indi nämämiz diýip aýdaýyn, ýagny ýurdumyzda denanlaryň we çagalaryň haklaryny diýip aýdaýyn talap eden ýa-da şeýle ýaşamalydyr bizem denanlar hem adam, çagalar hem adam diýip, ýani olaryň hem haklary bar. Ýurdun içinde hukuk bolmaly, konstitusiýon düzgün girizmeli diýip şöyle ortadan emmes bar da. Yurt çekildi, yurt bolanda ýani bir ýurtda döwlet gurulşy bar bolanda şu ýagdaýlar bolmalydyr diýip, ýani genellenmede, yurttaşlanmada bir öz haklary barada gurrun berkelär. Şimdi ýurdun içindäki awtoritar rejimde beýle halkyň öz hukugyny bilip ýa haklaryny öwrenmegi gereksiz bolup duran soň Umidajan Bekjanowa baskı edilip gelýär. Şu bilişimiz ýaly ogluny içerik aldylar. Özüne daşyna baskı etdiler. Şu hakynda denarlarymyza edilýän baskı hakynda bir erkim öz düşünjesini bilişini aýtdy. Kardeşlere söz bereýin, men aziz kardeş, söz gerek sizden. Sağ olun. Esenlikler, ildeşler, kardeşler. Aa, Kovur tema indi başını türmelerden başlayayım ben. 1800-nji ýyllardan bäri Rus çarlıklarından bäri türmeler bar da
Yani törmelerin tarihi İýirden dowam edýär. Günümüzde näme Sovet döwründe de, Stalin döwründe de kulaklary bardyr. Musapar ağa kän gaýtalap aýdyp geçdi-de. Hatta kardeşlerimiz, ildeşlerimiz özlerem bilýändir halkymyzyň kulaklary Sovet döwründe ýaşap geçen uklarymyz. Indi bu türmäniň asyl her bir zadyň maksady bar we türmäniň asyl maksady näme diýip soraw çykýan. Kıskaça sağda nemeden başlayın. Hı hı. Korkuzmak, halk korkuzmak. Şimdi ben has ire 1800 yıllardan hem biz Rusların tabinliğine geçmezden yani Oğuzların yaşan dövründe türme bolup durma diyen soru var da mende. Benim fikrimçe o vakti türme bolup yok yani türme bolmandır. Elbette neme toplum var. Toplumdan o edilmeli, düzgün tertibi var, edilýän zat var, edilmeýän zat var. Şonun daşına çyksaň toplumdan daşlaýarlar. Yani kabile nemesinde yani şeylerek bolmaly meniň bilýänim. Ýalňyş bolsa düzeltin. Ya da bilýän bolsaňyz üstüne goşup bilersiňiz. Yani aýtjak bolýanym türme gerekmi bize ya da biziň ata-babalarymyz türme bolup durma ýaşan wagtynda. Şo wagtdan nähile kurallar bolupdyr diýen soraglar bardy. Indi günümüze gelsek günümüzde de türmeler dowam edýär şu an. Gizliň ýapyk kapylaryň arkasynda. Hı. Muny ýok diýip yani aldyjak bolup oturmasınlar. Şu an türkmeniň sesini çykaryp bilmezliginiň sebäbi de şu türmeler. Yani gözüňize getirin türme bolmasa adamlar arkaýyn çykyp pikirini aýdyp biler. Yani aýdyp bilmelem, haklarym bar. Bizem aýdyp bilmeli. Laytada üstesine zenanlaryň türmesi bar. Bir zenanyň türmede oturması ne derece doğru yani? Gaty geň görünýär baňa, bilmedim. Yani ene, zenan bir ene, yani şefkatli, mähirli bir çağa ýetişdirýän bir ene. Nähilek adama nemesi bolup biler. Ya da maşgalalar sistematik ýalňyşmy neme edilýär? Kiçiklikden gyz çağalar ýalňyşmy terbiýelen? Soňunda jellat bolup ýetişýän bilmedim yani jellat barmy? Bir giden soraglar bardy aýtjak bolýanym. Yani şu wagt türmeleriň içinde hakykatdan jenaýat edenler däl, o etmedikler otyr diýip aýdym. Jenaýat edip görenler daşyndadyr. Indi ikinji kardeşim hakynda aýdyp geçeýin. Umydahan, Umydajan Bekjanow hakynda. O hemmemiz bilýäs. İzine gönderme merkezinde tutulup saklanýar şu wagt. Yani owurlap alyp gitjek boldular da. Yani erkek halyna bir jenan maşgalany nälepdi çykyp hakykatlar aýdan üçin, dogrular aýdan üçin, hakyny talap eden üçin. Yani sen hem çykyp ýalňyşy barsa ýalňyş diýip aýdyp bilmän, oňa bogunyň ysmany gelip üsümjik gaçyryp alyp gitjek bolýarlar. Ýa-da şeýle bir niýetleri barsa. Gaty utanç mı kärdi yani bilmedim. Maňa görä utanç. O diňe bir jananlar däl, erkekler yani umuman halk öz ýalňyşyny, dogrusyny aýdyp bilmesi gerek. Her kimiň bir sanyk ömrü bar. Şonuň üçin yani adalat ýerini tapar. Tizden tiz göý bererler diýip neme etýän da umydym bar. Bolmasa näme bolar, bolmasa hani Türkmenistandan näçe zenan bundan tarihte de zenan
Dogrular, hakykatlar öz hakyny soran jenanlarymyz däl bolnitsa ya-da başga ýerlerde, türmelerde sessiz, kaýtsyz näçe ýok edilen ne jenanlar da erkeklerim. Munuň bir ýerde zynjyryň bir ýerini goparmamasy gerekli däris. Bu böyle dowam edip bilenok. Sebäbi Ýa, 21-nji ýaşda ýok, mümkin däl. Häzirlikçe şunu aýdaýyn, eger mümkin bolsa dowam görel, hany görel diýeräň. Sag bolun. Gemledim ben. bolýar sag bolun. Bayram kardeş. Söz gerek. Buyurun. Sağ olun kardeşler, sözlerinize. Selam vatandaşlar. Benim kardeşimiz Kurucu Meclis'in ahlaki, Halaki Dış Komitesi'nin ahlaki Umide Canbek Canova barada aýdamda ol Kurucu Meclis'e geleli bäri näme işler etdi? Edil işleri şoň halkymyzyň gözüni açmak bilen ol halkymyza hakkını, hukukyny öwretdi, kanunyň nähili işleýärmelligini öwretdi. Eden zady kän halkymyza köp zat düşündirdi. Çok işler, gowy işler etdi. Opşym o adam näme jenaýatkar toparyň näme karşysyna gitdi hazap edilýär dawlatlar. Soň zamanlarym näme Türkmen aýal gyzlar arkalaşygynyň döretdi, YouTube kanalyny döretdi. Onda hazam aýal gyzlar barada olara düşündirişler geçdi, çağalar, hak hukuklar barada köp zatlar öwretdi. Awazyn bilen öwrendik köp zat kanun barada, kanunlary. Häzirimizde deportasiýa merkezi diýilýär, ýere gönderiş merkezine aldylar. Ulam näme şu Türkmenistanyň jenaýatkar toparynyň işlegi boýunça işleri de bärdäki Türk polisler diýelim, näme diýeli. Şoň aldylar. Bu hakkı gelecek zat däl, dogry gelýän zat däl, ol biz oňa garşy gelýäs. Wagtyň geçmegi bilen ony inşallah alar. Ýerde de ýöne ol haky Umide Canbek Canova bu işler etdi. Halka dogry ýol görkezdi. Şonuň üçin hem ony ýylarladylar. Hem ýerde gönderiş merkezine aldylar. Ýöne şoň tarapynda ony ýygyna almaly. O türmeler barada aýdamda jo jenallar türmesi aslında gerek mi ka? Bence ol gerek zat däl. Ony Türkmenistan gurulanda düýbünden goparyp aýyrmaly kalýan ony. Bolýar sag bolun. Häzirlikçe. Ýa. Dogry sag bolun. Aslan kardeş. Söz gerekliňki buyurun. Sağ olun Merdan kardeşim. Esenlikler, ildeşler. O kardeşler mene Umide Canbek Canova kardeşimiz bilen kän gepleşikler etdim de son şu gepleşikleriň öň ýanynda ya soň ýanynda öz aramızda gürüňler edetdik. Soň şonda aýdyp berdi, özýem ekranlardan hem aýdyp berdi. Kän ýaş wagtym azap gördüm, zat etdim, kynçylyklar çekdim diýip çağalarımdan uzakta diýip kän azaplar gördüm diýdi. Şu meni gören azaplarımı gelecek nesillerimiz görmesin diýip kän aladalar edýärdi.
ettem edibemiyor. O bir zenan maşgala bolup şo işler edipýär de. O indi şu eden işlerin içinde gatykän zatlar etdi. Konstitusiýalary okady, zat etdi. Indi şu konstitusiýany okamak, ýa-ni ildeşlerimizi aýdyňlatmak, bu hak hukuklaryň bardygyny aýdyp geçmek erwet zatma ildeşlere sorakda bu. Yurda gelecek nesillere bir ullakan bir bilgiler, zatlar halktan gizleneten bilgileri paylaştı. Evet iş edeni o. Indi şunun ýaly bir yeri var da şu rejim sizi halk olup aýdyňlatmaýas diýip duruşu bu hereketleri bilen. Umdecan Bekcan o ýanky ya Cenetker Topar'dan aylık alıp eden yok bu işleri. Özü bir başka yurtta, yat yurtta tapan puluna çağlarını baktı. Yanı bilen bu işler etti. Cenetker Topar'dan 1 manat pul alan yok mesela. Sizin ne mi hakkınız var bu zenana böyle baskı eder ýaly da. Indi şunun ýaly bir nemeýem bar da, zat ýadyma düşdi häzir. Bir wagty öňem aýdyp berdim çıkışlarda. Ýene bir ýatladyp geçin. Şu her uçaskovoy özünün işle oturan teritoriýasyndan her 3 ayda ya 6 ayda diyelim şu işle oturan teritoriýasyndan zenan maşgalany türmeye basmaly diýip buyruk geldi. Bunun gelişini zaten aýdyp geçendim, dinleýän ildeşlerimiz ýadyna düşendir. Indi haýsy millet şu öz zenanyny, öz bir vatandaşyny türmeye basıp izinden kovalapıyor. Biz neyle bir oyuna gelen millet olduk da şotayla ünsümüzü çekmek isteyen. O bir hayvanın bu öz yankı urgaçısını goraýar da biz özümüz adam bolup şu öz zenallarımızı türmeye basıpıyoruz. Biz neyle millet olduk vatandaşlar? İnanmasanız şu uçaskovaları gepledip görün. Bir güne neçe sanı zenallar türmeye basandırlar. O özleri hem ýadyna hem çıkandır haýsy günäni basany. Ya kaýsy günäni ýönkeleýäni. Uçaskovalarynda. Şo derece bir namart bir erkekler toplap uçaskowa edip öz zenanyny basyp ýerlerde. Boşuna mektepde ýa-ni bilim berilmeýän Türkmenistandaky mekteplerde bir partada boşuna otkyzdyrylmady diye 2 güllüde mesela gyzlany olany. Şolar bir-birine düşünsünler. Ulalan wagty bir-birinden ýa-ni bagly bular bir canlydygyny ýatlatmak üçin, öwrenmek üçin, şu zatlar üçin bir partada otkyzdyryp ulandyryldy. Bugünkü gün basyp ýörüs. Başka bir milletin protokolu buyruğu boyunca da häzirlikçe jemledim, sağ olun. Doğru. Evet. Sağ olun. Umit kardeş. Buyurun söz edersin ki. Serdar ağa, sağ olun söz verenize. Ben başına halkın arasından bir adam olup başlasım geliyor. Şu aydın adamlarımıza yitirmek bütün halkımızın ayıbı olacak da bu. Yani bunun için köp pişmanlık çekmesinin önünü almak için biz bu gepleşikleri ediyes de. Yani hak hukuk göreşmek, yani revolüsiya bu TikTok'larda gıyvat, dedikodu edilip kazanılyan derler. Tariha seyretsen de çıkıptır da halk, revolüsyanı isteyen halk aydımçılarına çıkıptır, maddi kömek ediptir. Yani isteyen olsan dedikodu bilen bu iş başarılmaz. İsteyen olsan resmi, yani hem mailnaması bolan, hem mailnaması olan bütün institutlarının altyapısı yapılan bir devlet şeklindeki, kiçire hem olsa bir devlet şeklindeki bir kurama bilen seriozne iş edilerde. Çıkmasak aydınlarımıza bunun sonu
gaterwet bolar. Yani bunu gözetirip bilýärde. Bu şeriata çeline gider. Hatta şu ağzını açsaň eltip kawaljak ýagdaýa geler. Yani bu aydınları däl, bu sıradan halka. Yani yöneke halkymyza çelli iner bu basışlar, türmeler, zatlar. Şonuň üçin halkymyzdan islegim, mine aydımlarymız çykýar, devrim aydımlarymız, zatlarymız. Eýe çykyň-da. Bir tek eýe çykmak gerek sizden. Galany alyp göterýär Milli Halas Ediş Komiteti. Ondan soň bu çumuk hökümet bulara yüzlenesim gelýär. Yani biraz şey olun da, samimi olun. Yani erkek olun da yüz yüze görüşelim. Yani munyalı urkaç işlerini etmeyin. Yani yüz yüze görüşelim. Yani siz bizi memnun edip bilen bolsanız biz ne için size ne iyilik bildirelim de. Siz edip bilmeyeniz işinizi. Köp kan döktünüz. Gelin yüz yüze görüşelim. Ansa parağın aydışyalı uçağınızı gönderin. Biz Milli Halas Ediş Komiteti olup gideli. Karşınıza düzüleli. Öyle gepleşeli biz. Yani munyalı bir zat bolmaň, nalaje deyin bolmaň, korkak bolmaň. Ya şikayet edýäňiz, at familya vermäne gorkýaňyz o. Yani sen bir açık tapan bolsaň da en azından at familyaň bilen berde delikanlı ol da. Namartlar, bir sürü cenayetkerler. Şular Serdara aýtjaklarym. Sağ olun söz bereňize. Bolýar. Ýa kardeş. Sizden buyurun. Sağ olun kardeşler sözleriňizde. Yani Umydy Bekjanowa barada kardeşlerimizem aýtyp geçdi. Menem bir azaçyk nämete üstüne goşup geçeýin diýdim öz pikirimi. Umydy Bekjanowa şu gelin gyýdlarymyzyň hak hukugy bar diýip konstitusiýany madda okap beren delallaryň biridir şu. Bunun bir eden cenaýaty ýok, yani bunu bir kovalap zat edip ýa-da baskılan näme ýaly. Näme cenaýat edipdir. Öz ýalan konstitusiýany, döwletiň konstitusiýasyny okap beren. Ondan soň ayal gelin gyýdlar, ayal gyýdlar türmesine geçdim. Bu ayal gyýdlar türmesi diýmek näme diýmek? O bunu dolduraýtdyrlar o taýda. Tähel bahana tabyp. Bizim bir olar ýaly bir cenaýat edip atan bir gelin gyýdlarymyz ýok. Abi o yerde hak hukuk diyen hiç zat yok o taýda. Gelin gyýdlarymyz barada. Arada iş yeri bir tane gelin geldi, täze gelipdir. Gepleşip oturduk, ayalda on hoş geldin zat diýip indi gysgaça şuna aýtyp geçen yere geldi. İki sanak çağam var diye bakı bilemek diye anırdı. Çörek beri bilemek diye. İş yok diyor, güç yok diyor. Türkiye'ye gelip işlemene, daşına çıkmana mecbur oldum diyor. Öldürü mecbur ediyorlar. Emme da şu hazırki anırdaki özün hükümet deyip atlandırıp duranın öldürü günahkar. Sen sosyal üstünçülük vermesen onların çağılarına. Hiç ili bir kömek etmesen, bir iş bolmasa, güç bolmasa birden imeldir halkam. Halk mecburi adayda daşına çıkmalı olur. Şoň üçin bu taýda biz şunu çıkıp gurrun ne diýär halk şu zatları bir düşünsün, gözüni açsın diýip. Biz kaç şunu aýdyn diýdim, sonra ýa üstüne ýetirin. Bolýar, sağ olun. Hawa döwlet adam üçindir diýär ýa-da bir energetik boýunça dünýäde 4-nji ýerde diýär. Ýöne näme üçindir biziň zenanlarymyz ýurtdaşyna çykyp mejbur bolýarlar. Yıllar boyu enatasından, çağlarından uzakta durup kabirleri yerde yok olup gidiyorlar yani. Kesel dedi, yene dedi. Tay sebep olup burada. Nahil diýýärden bir ýurdun zenanny yüzelsen ýa-da ülke yüzellerdi yani. Bir ýurdun zenanny hukugyny yani haklaryny ulanmana mümkinçilik bersen demek bütün halkam
Şoňa görä neme derdi ýa gelişipler diýen ýaly neme berýär-de many çykar. Arslan kardeş buyur. Hawa Merdan Bey, şunu goşasym geldi-de. Ýanky biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen oladylar. Emma ýanky gyz maşgallary çağalygyndan ezip, gorkak edip, ýanky bilimsiz galdyryp, bu hala getirip ýanky zenallarymyzy daşary ýurtda ezdirip, olary satyp, islendik Arapyna mı bilmedim ýene kimine satyp ýörlerdi. Şu zatlara erkekler biz sessizligimiz üçün şu zatlar edilip dur. Näçe sanymyzyň aýal doganymyz şu Türkiýede ýa başga ýurtlarda ezilip azap çekip ýör. Näme bular siziň aýal doganyňyz dältimi? Ya bir eneden bolmadyňyzmy? Ya ýaş wagtyňyz aýal doganlaryňyz siz üçün ýanky alada etmedim naharyňyzy, pikiriňizi ýa bir zatlaryňyzy ýuwup hyzmatyňyzy etmedimi ýaş wagtda aýal doganlaryňyz? Ýigitler. Bu derejeýe bir naçar bolmaýalym-da. Bir neme var? Bir arada bir illeşimiz bilen gürrüň etdik, soň aýal dogany şu taýda ýok alypdyr. Aradan 1 ýyl geçdi dedim, 1,5 ýyl geçdi diýdim. Garas şo diýer ki, ýyl geçdikçe dedi, ýanky apamyň dedi, aýal doganymyň dedi, ulsun. Cesedi şurdalygyny, şu taýdalygyny janym ýan oturan. Ýyl geçdikçe, wagt geçdikçe derde oturan dedi. Janym ýan oturan şoňa dedi. Yiğitler bu wagt geçdikçe ýanky yaman abidne bolady-da bu zatlar. Bu aýal doganlarymyz ezilip ýere oturanlar göz yumup arkaýyn gezmeýelim-de. Gyzlarymyz, çağalarymyz, ýaş gelinlerimiz kim kime yetimçilik edip ýör. Bu bizim sessizligimizdendir. O bir aýal zenan maşgala ýoldan çyksa ona erkek sebäpdi. Bu yiğitlik düşüncelerden nereye gittiňizler sizde? Gaty pes derejelere gelipdiriz. İznenem soň özü günekler, özü bir zatlar daýyp bolsam da özü jelep diýerler. Haýsy ene çağasyny gyzym sen jelep bolasan diýip dogdy. Ya yetiştirip ulaltyran wagty sen jelep bolasan diýip ulaltyrdy ýanky gyz çağasyny. Aýtmaýaňyz aňyr tarapda ýaşlygyndan bilimsiz galdyryldy. Gorkak edip yetiştirildi. Hak hukuny öğredilmedi, konstitusya öğredilmedi. Nile varsa ağzının üstüne vurup yetiştirildi de. Bu zatlar aýtmaýyňyz özü jelepdi. Ýanky yalakaların gepine inanıp ýersiňiz de illeşler. Bu aýal doganlarymyza bir eneden doğulan adama biz. Aýal gyzlarymyzy goraýalym. Bu haýsy milletiň zenany bilimli bolsa şo ýurdun halky hem bilimli bolady. Siz pikir edip görüň. İkide zavod duran diýelim. Biri Mercedes, biri hem ýanky Orsun maşynyndan diýin, meselen Volga. Haýsyny barbalýaňyz? Ya haýsynyň öňünde oçura durýaňyz? Elbetde Mercedes zawodyň öňünde durýaňyz. Ya şu ýanky boş goşak maşyn çykaradan zawoddan baryp maşyn alar mısınız? Ýok. Zawod bilen bir misal getirin diýdim-de. Biziň zenallarymyzyň jahil kaldyryl oturanyny. Sağ olun kardeşim, söz verdiğiniz için. Sağ ol. Baydagy arkaňa alyp döwlet nişany, men türkmen, ýani şöý owadan sözler aýdan bilen ýani erkek diýip ulanýan bir söz bardyr, şol gelen o baydagy arkaňa. On belli bir edilen hereketler bardyr, gerek yerinde millilik bardyr. Ine ar diýilýändir. Namus diýilýändir. Ar diýilip mene şöyle düşünýän ýurdum aladasyny edeňde ar. Zenanyň aladasyny edeňde namus bolýar. Yani onu tayaklap durmaly diýiller. Oku ýanky Arslan kardeşiň aýtjaly öwretimli, bilimli, goragly zenanlaryň urunda emmäti ähli rahmet etmemiz gerek burada. Umit kardeş buyur. Serdar Arslan ağa, sağ olun. Bayağı duygularımı oyardı bu gürrüňiňiz.
menem üstüne ýetireýin. Bu meniň öz ynançlarymdan da biri bu. Men başyndan başlaýyn şunu. Bu erkek dünýä näme üçin yaradyldy diýilen soraga jogap berip başlaýyn. Öz fıtraty boyunca erkek dünýäne näme üçin geldi? Özünün vücut yapısyna seredeninden hem ayallardan üstün olandan güç yapısı boyunca şu nämege birinci ene, ikinci ayalı, ondan sonra da savunmasız, özünü gorap bilmeyen çağaları, tevigatı, hayvanları, ösümlükleri, ne varsa canlı, näme bar olsa, şoların hemmesini gorama için geldim ki diýip pikir edýän da, çünkü erkek adı var da bunun, erkek. Yani ar, namus, hemmesine sahip çıkıp bilecek. Yani çıkıp bilecek adam erkek diýip pikir edýän de. Yani bu ayalına, yani ayalına, ejesine, çağalarına kıyyan erkek demenin gözüm önünde de. Onun için aram yok, namusam yok. Yani bu erkeğim del, adamam del benim için de bu. Eğer çıkıp bilmeyen bu olsa, menin gözümdeki Türkmen erkeği goy öz maşgalasının ar namusu köçede, häzirki şertleri altında. Palçıkta, kirlilikte, beslenmezsizlikte yetişen adamlara da canı yanıp bu hareketlere goldaw vermeli de, eğer vicdan, ar namus bar olsa da bizim erkeklerde. Ya bir doğan gerekçesi sen böyle, yani çıkan bir erkek olmalı da, sen Türkiye, sen Oğuz'a, sen başka milletlere de benzeyen nokta. İn vicdanı oyanık adam biz olmalı. Sağ olun Serdar ağa. Öyle, sağ ol. Arslan kardeş. Buyur, bögerekten. Bir kıskaça bir de yadıma düştü, şunu aydıp geçeyim de. Yani şu bizim erkeklerimizin içindeki en güründeşlik zaten edip gördüm. Şuların içinde inanmayasanız rejime hizmet edip yürüyen, yallakı ya utkaçılık edip yürüyen erkeğimizin sanı iken. Belli bir elimde statistika yok. Ama daş dövrümde nece bir sanı tanıdığım bar olsa tanıyanlarım. Şuların içinde gatıken erkeğe rejime hizmet edip yürüyen. Ve şu yurt meselesinde, siyasi meseleden gürrün edenimizdeyim, ayarlarımız %99'u samimi gürrün ettiler, gürrün edýärler. Erkeklerimiz yok, kaçyarlar. Şeyle bir bahanalar tap beredi, aklına gelmeyecek bahanalar tap berediler yankı erkeklerimiz. Sen siyasata koşacak olatirsen yenen bir zat deyip. Seredin tapyan bahanalarına. Men bu taýda erkeklerimizi ezip durmak isläm yok. Bir wagty gelendir oýanmaýmyzyň diýjek bolýanda. Şunuň ýaly Umdajan Bekjan oýaly ildeşimiz bir zenan maşgala bolup ýurdun aladasyna edip beren wagty böyle yigitler gapdalda seredip dursa bir utanç bolady da. Ýene düşünmeň bu neme, bir ejizlikden bu gürünler edip oturlar ya ýenen bir zatdan diýip ýok. Bir milliliğimizi oyarmak için de bu gürünler ediyes. Özümüze yankı fabrikine ayarlarımıza gelmek için yiğitler. Sağ olun cemledim. Doğru, sağ ol. Evet kardeş. Bögerekten ki buyur. Sağ olun. Arslan kardeşime cevap hakkında bir zat yadıma düştü de, elbette bu temanın nemesi däl, gurrunu däl, ýöne kıskaça aýtjak. Utkalar diýdim de, kazýollar diýdim ýa-da hökümete, terör topara hizmet edýänler diýdim. Bu Sowet döwründe KGB'nin hani nemedisinde, metodunda bar bir neme. Ýagny Sowet döwründe SSR'däki adamlaryň diýin ýarysy nemekende KGB'ye işle da neme aýdyp berýärler da başka yurtlarda etkili bolması üçin. Meselem samolyotlarda uçup demedip konup uçarlar bilen. Ginemeden wagtda
Şolar bile ulanýar ekende KGB diýeýin. Ýagny bu bir sistematik üstümizde geçirilen nemeler, yani samolyot, uçaklar bilen başga ýurtlaryň nemesine, territoriýasyna gonan wagtyň suraty çekip gerekli nemeleri alýar ekenler-de. Ýa-da giden gelenler, daşar ýurda gidip gelen Sowet adamlaryndan sorap, iýdäp, şolara jasus diýilýär-de, hökümde ulanýar eken. Bu bir aňardan gelýän bir näme. Ulanýan sistematik, üstümizde geçirilen bir iş diýeýin. Kıskaça aýdyp boldum. Hawa näme kardeşler sade jemlesem boljak, söz aljak. Eni azık üstüne ýetireň. Hawa şu bilgiler biziň öz bilgilerimiz, öwrenenlerimiz, düşüncelerimiz, pikirlerimiz watandaş, yani ýurtdaş hökmünde öz iliň halky bilen paýlaşmaga borçlu da, yani halk öwrenmeli, bilmeli. Özüniň nirden gelendigini, nirdedigini we nire barýandygyny analiz edip biler ýaly, many çykarar ýaly. Galan hereket özünden da. Ýa-ni Umydajan Bekjanowa sosial mediada Türkmenistanyň gelin gyzlary, hakyň näme haklary ýa-da konstitusiýon hukugyň ýa-da guruluşyň diýip aýdaly ýoklugyny tankyd eden bolsa ýa-da şo zatlar bolanda bir nähil diýip eden adalatly ýurtda ýaşap çagalar, zenanlar ertegi gün gaýgysyny etmän gel özlerini geliştirip görmekleri üçin oňa da haklarynyň bardygyny aýdyp geçende diňe öz tanýan zenanlarynyň ýa çagalarynyň aladasy däldi. Bütün ýurduň çagasy zenan diýip aýdýany bizden garşymyza gizlince hereket edip gören mehemeler var. Olaryň proxylar var. Ýa awtoritar rejimiň proxylar var. Şolaryň hem çagalarynyň, şolaryň hem zenanlarynyň haklary barada aladalamy ortağa çykdy. Şonuň üçin bu bir nähil diýip aýdym, halkymyza görelde bolup gelýän zenan. Şonuň üçin ýa gaýçyňdaly ýurdumyzda, täze Türkmenistanda ýa-da häzir ýurdumyzda zenana bolan, basgyny, çagalara bolan ezici bir sistemany ýa-da düzgüni ýok etmek üçin, türmek üçin täze Türkmenistanda zenanlaryň, çagalarynyň haklarynyň ýokary derejede bolanmagy. Şonuň üçin aladalanyp bu ýerden ortağa çykyp, ýani iýlime bolsun diýip ortağa çykan zenanlaryň birisi da nähil diýip aýdyn, hakyky ýurtsever diýilýändir ýa-da hakyky türki dilinde. Uluslar arasy bir sözem bar, oňa patriot diýilýär. Şöýlerek Umydajan Bekjanow hakynda şulara aýtjakym. Arkaňyza baýda galanyňyz bilen mediada owadan surata düşeniňiz bilen zenanlaryňyzy, goraýanlygyňyzy suwd edenok şeýle ýurt aladasynda özüňiz görkezip bilseňiz başarnyň görkezip zenanyňyz hem goradyňyz bolar, çagalaryňyz hem goradyňyz bolar, ýurduňyz hem büsbütünligini eýe durýandygyny ýa durjakdygyny subutnamasy bolup turar. Kime özlerine diýsem, ýurduň erkeklerine diýip aýdýar. Kardeşler, wagtyňyzy sarf edip ýurtdaş borcuňyzy ýerine ýetirmek üçin halkymyň arasyna geleniňiz üçin size taňa aýdýarym. Sag oturun.
Oğuz ýyl esen bolsun.